السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy öz hakyňyzda, içeriňiziň hakynda, beýleki musulman doganlaryňyzyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy lutf we keremi bile kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Watanymyzda emniýet berkarar bolup, mähebbet ýörüp, ittihat ýörüp, mesjit medreselerimiz ýörümekden Hudaý Taala aýyrmasyn inşallah. Allaň dosty bolan Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamyň Derman ýaşaýşy, tamam pygamberleň täji, tamam öwlüýalaň başy, tamam pirleň başy, tamam ulamalaň başy, mahluklaň içinde tek bolan Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ýaşaýşy agzaljakmyşdyk diýip bi jelese, eý jemaat, gaty mübärek jelesedir. Resulullaň özi mahluklaň içinde tek bolşy ýaly, gürrüňi, zindiginamasy, ýaşaýşy-da mahluklaň içinde elbetde tekdir. Menbe-i berekatdyr, menbe-i fýuzatdyr, menbe-i ulumdyr. Allaň razyçylygy, Allaň rahmaty, Allaň nury elbetde, elbetde dökülýän mejlisdir. Bu mejlis nesip eden adam ulukan nygmat nesip etdi we keýfine bir bahanalar bilen, puç bahana bilen nesip etmeýän adam elbetde ulukan nygmatdan mährum galdy. Hudaý olara-da towfyk bersin. Hudaý Taala bu nygmaty hiç haýsymyzdan almasyn inşaallah. 61-lenji ýaşyň ahyrlarynda tagryban görnüp duran taryh kitaplarda iki ýagdaý galdy 61-lenji ýaşdan. Biri şu hepde hyzmatyňyza ýetiriler, şu gün aýdyljak, biri indiki hepde, o hem 62-lenji ýaşa girýär Hak Resulullah aleýhissalam. 61-lenji ýaşdaky gürrüň Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamy Bir gürrüň gaty narahat etýär. Bir gürrüň düşýär, mübärek öz öýünde gaty narahat bolup, jemaata-da çykmany sahabalary lerzana goýýan bir gürrüň. Mübärek elini mübärek ýaňagynda goýup, narahat bolup oturyp duran bir ýagdaýy we yzyndan hoşluk düşjegi inşaallah bir hökmän gereklik bir mukaddama bilen Allah köklediginden şu gije kamil hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Eý jemaatlar! Eý mu'min musulman doganlar! Päk Allah Kurany Kerimde we kulu weşrabu we la tusrifu diýip aýdýar. Iýiň, içiň, israf etmäň diýýär. Iýmek, içmek, geýmek, jaý salynmak. Wesile minelgäň tamam ýagdaýyňda ýa hamana çaýyň içjek, naharyň iýjek, garnyň doýýança, garnyň doýýança halal we Allah bize ejaze beripdir, hiç muahize kyýamatda Hudaý bizi tutmaýar. Iýmek, içmek, geýmek halal bolandan soňram şerigat ejaze beren zatlary belli zatlar. Oham alal musi'i kadaruhu we alal muqtiri kadaruh. Är-heleýiň hakynda-da tejibun nefaka wel kiswe Fykh Hanafide-de bir är boýnuna lazym zenanasynyň iýip-içgisini bermek, egin-başyny bermek, bir jaýda jaýlamak, bi kadri halihime, är-heleýiň arasyndaky ýagdaýa görä maly, mülki, garyplygy, pullulygy äriň boýnuna lazym. Ine bu gysgaça bir mukaddeme bi. Bir şerti ike, jaýynda, çaýynda, suwunda, naharynda israf etmäni, kyýamaty ýada salyp zindigi etmek. Iýip-içgi oglan-uşagyma lazym diýip harama barmasyzlyk. Halaldan ýygnandan soň-da harama tökmesizlik, harama harç etmesizlik. Halaldan ýygnanda-da kyýamatda bir hesap-kitap bardygyny ýadyna salmak. Bir mysalyny aýdaýly, oňam Resulullah aleýhissalamyň gürrüňine gireýli. Seýiduna Hazreti Ali Murtaza razyýallahu anh Hak Resulullahyň şir damady, Hak Resulullahyň agasynyň ogly, Hulefaýy Raşidiniň dördülenjisi. Hazreti Ali Murtaza Emirül Müminin razyýallahu anh bir wagt bazara çykypdyr. Özüne bir köýnek almak üçin. Ýanyna 3 dirhem puluň atda, 3 dirhem kümüşden bolan pul, şony ýanyna alyp, bir özüne görä bir köýnek alaryn diýip çykypdyr. Eginbaşda Oňam barypdyr bir tükänçä, tükänçi muny tanypdyr. Aý, gelewer, Emirül Müminin, gel, gel diýip, oňam hal-ahwal edipdir. Emma maňa köýnek, eginbaş gerek diýip aýtmany çykyp gidiberipdir. Öz makamyndan su-istifada edýän bolamasyn? Aý, näme bu tanydy? Bu arzan berer ýa mugt berer, oňam başga halk we indiki geljek adamlar, indiki geljekde adamlaryň üstünden gözleýärler menden ders alsynlar diýip, oňam boljak onda diýip çykyp gidiberipdir. Ikilenji bir tükana barypdyr. Ikilenji tükanda-da tükanyň eýesi muny tanyp gelewer diýip, Oňam bir-de ýogsa sada eginbaş geýip çykypdyr. Oňam bir-de tanypdyr, mundan-da almandyr parçasyny. Eginbaşlyk ýa tikigli ýa tikigsiz. Oňam üçülenji bir tükana barypdyr. Kim? Hezreti Ali Emirül Müminin razyýallahu anh. Teberrik azajyk okyp bereýin. Fe'eta ahar. Fe'ete gulamen hadesen, feştera minhu kamisan bi selaseti derahim. Am üçülenji tükana baranda bir ýaşajy oglan barmyş, muny tanymandyr Hezreti Alyny. Onda şo köýnek, şol eginbaş näçe? Onda 3 dirhem, a maňa da gerek şody diýip, 3 dirhemi berip, mamla etipdir-de. O da ýaş oglan hakylly, huşly. Oňam puly berip, köýnegi alyp, öýüne gelipdir. Oňa oglanyň dädesi gelipdir, oň hemsaýalary aýdanmam walla, Hazret Ali geldi, şir geldi. Oňam mamla boldy. Oň oglundan sorapdyr, näçä berdiň? Onda 3 dirheme berdim. Bolýa diýip, bir dirhemi alyp, Hazret Aliň öýüne gelipdir. Faqala hada ad-dirham ya amiral mu'minin. Hä bir dirhem alawer diýipdir gelip, salamlaşypdyr, hal-ahwal edipdir. Oňam Oňam Hazret Ali aýdypdyr, Mä şe'nu dirhem? Muny näme maňa berdiň diýipdir bir, bir dirhemi. Onda sen alan köýnegiň gyýmaty iki dirhemdi diýseň boljak diýipdir. On o oglan ýaş oglan diýipdir, tanyman saňa üç dirhemi berapdyr diýipdir. Ona iki dirhem diýseň-de boljak diýipdir. Şu puljazyň diýipdir, bir dirhemi yzyna gaýtaryp berjek bolupdyr. Hezreti Ali näme diýipdir? Merd adamlar-da. Fekale radiyallahu anh, Ba'ani ridaýa we ahaza bi ridahu. Ba'ani ridaýa we ahaza ridahu. Rawahul Imam Ahmed fi Zuhud. Hezreti Ali aýtdyr, sal puluň jübiňe diýipdir. Almaýan diýipdir. Ol oglan hakylly oglandy diýipdir. Hakly huşy bar, men de haklym huşum bar. Gördüm 3 derheme degdi diýipdir. Mamla etdik tamam boldy indi diýipdir. Ba'ani rizaýa. Meňa razy bolup maňa satdy, men de razy bolup aldym diýipdir. Ne o meni aldady, ne men ony aldadym. Men-ä razydym şo wagt mamla edemde. Mamlada iki gapdal razy bolýa, aluw-beruw bolýa, mamla bolýa-da. Ikimiz-de razydyk, şerigatda mamla tekmil boldy diýipdir. Tamam diýipdir. Äkit dirhemiňi yzyňa diýipdir. Sag bol diýipdir. Mamla kämildi diýipdir. Ýagny eginbaş geý, eginbaş geýjek bolup alypdyr. Bir awrat örtmek, bir musulmançylygyň owadanlygy, emme dünýä başagaýlyk bir ýal, bir ýal, bir tümen, bir tümen diýip, dünýä bir basa-baslyklary ýokmuşdyk. Tüýs musulman şu ýagdaýda bolmaly. Bir-de mukaddama indi Resulullaň ýaşaýşy. Asyl gerek gürrüň şundan beýlek şu gijeki. Eý jemaatlar! Eý hajy dädeler! Eý ýaş dostlar! Hak Rasulullah aleýhissalamyň gysgaça bir gürrüňini aýtmaly bolýar. Biri mübärek öýi. Gysgaça geçjek. Inşallah Allah köklese bir wagt uzak kämil Rasulullahyň öz mübärek Şeklu şemaili, özüniň mübärek el, aýak, göz-gulak we ýörüýişleri we öýüniň içi, gap-çanaklary, ony Allah köklese bir wagt kämil hyzmatyňyza ýetirerin. Gaty höwes edýän aýdmaga. Ýöne gysgaça aýdaýyn, mübärek öýi kiçijikmiş, bir ýaş oglan elini uzadanda ýokarsyna, sakfyna degýänmiş. El-izae, kad kâne lâ yucedu zeýtun lil-izae. Öýünde panar, çyra ýakylýar-da, neft guýmaly bolýar. Ýag guýmaly bolýar ýakmadan öň. Käde öýde ýag tapylmaýanmyşdyk. Oňam öýde garaňky geçirýänmişdikle. Gysgarak, çalasymrak geçireýin, äsil gürrüň öwde bar. Öýi kişejik, käde gijelerde öýde yşyk ýanmaýanmyşdyk. Näme, ýakmaga ýagjaz, neftjaz ýok. Oňam şu garaňkyda geçirýänmişdikle gijelerini. Mübärek düşegi, käde hasir, külüş, hurmaň şahasyndan üstünde ýataňda bedeniňe jaý galýar. Käde çägäň öz üstünde, käde keten, şojara gataňrak emele bolýanmyş. Mübärek ýassygy, edemun haşwuha leýs. Mübärek ýassygy, eý berilen deri, şu derile bak, Dowaryň, goýnuň derisi eý berilýär, düşek, düşek edilip üstünde oturylýar. Gyşynda ýüň tarapy we tomsuna der tarapy ýazylýar. Şony iki gapdalyny tikip, içine hurmaň şahasyny guýup, ýumşajyk edip, mübärek ýassyk şeýlemişdik. Deri içine hurmaň şahalary, ýapraklary tykylan hilimişdik-de. Ol iki gapdalyny tikip, ýassyk etipdir. Hak Resulullah aleýhissalamyň mübärek ýassygy şu bir ömür. Ahyrkyja gysgarak geçip barýas, enemiz hezreti Aýşa aýdýar, In kunna lananzuru ilel hilal, selasete ehille fi şehreýn, we ma uqidet fi ebýati Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem nar. Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, käde şeýle aýy gözlärdik diýýär, aýyň biri iki bolardy diýýär. Indiki aýyň biri iki bolardy. Üçülenji aý, aýyň biri iki bolardy. Indi iki aý doldy, üçülenji aý girdi. Iki aý doldy, üçülenji aý girdi. Şu iki aýyň içinde bir gezek bir nahar bişirilmän geçýän wagty bolardy diýýär. Oňam sorapdyr, e, enemiz Hezreti Aýşaň ýanyndaky, Näme iýerdiňiz? diýip. Onda Hak Resulullah-da we enelerimiziň hemmesi-de şu iki aýyň içinde bir gün zat ot ýanmaýar, hurma, suw. Hurma, suw. Hurma, suw. Hurma, suw. Indi bir gysgaja geçirdik. Indi bir ulukan sorag gelýär hemmäňiziň zehinine bar. Aýa şu zatlar tapylmany Resulullahyň Medinede ýokmy, sahabalar getirmeýärmi, ýa bir gytçylykmy, ýa başga bir gürrüň barmy? Ulukan hemme kişiň zehinindäki sorag şu. Şi hemme kişi şeýlemi ýa fat Resulullahyň öýi şeýlemi? Başga sahabalaryň-da öýi şeýlemi? Ýa meselen siziň zehniňizde bar, meselen bir mally, pully sahabalar bar, Resulullahyň öýüne getirip dökmeýärlermi? Jogabyny Hak Resulullah öz mübärek sözlerinden hyzmatyňyza ýetireýin, häzir-de bula tagryban mukaddama. Gowja edip diňläýliň, Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň ýagdaýyny tanyýaýlyň. Heýfdir bir adam musulman bolup tanyman geçse. Resulullahyň ummaty bolmaly, Resulullahyň ýaşaýşyny tanymaly däl. Pygamberimiziň gyssasyny bilmeli däl. Pygamberimiziň ýagdaýlaryndan habary bolmaly däl. Oň üstünde-de utanmany, hyjalat çekmäni, ulukon bihaýalyk bilen sen ýanak gelýän adama-da näme bar şo jüre üýşmelekde, bolýa-da namazyňy okyp gezseň diýip, Resulullah-da kyýamatda-da sataşjakýamykam şul adamlar dagy? Näme bar şo tada, bolýa-da bir gezip ýörseň diýip dagy-da dillada degirmeli, agzymdaky gyşarar ýa ýerde meni çekamasyn diýip dagy gorkana. Şefi'ul muznibin mahşer gününde Magtymguly şan näme diýýär? Şefi'ul muznibin mahşer gününde makamy ala sen hakyň ýolunda Magtymguly şan Resulullah aýtýar ha. Şefi'ul muznibin mahşer gününde makamy ala sen hakyň ýolunda şam we säher ummatlaryň dilinde mümin dileginde doga da belli diýýär. Her kim doga etse awwal salawat okymaly. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillah diýip, Allahümme salli ala Muhammed diýmeli. Şam we säher ummatlaryň dilinde, mu'min diliginde doga-da belli. Indi ýaňky soragyň jogabyny aýdaýly. Şu tapylman etýärmi ýa tapylanda-da öz öýüne salmaýarmyşmy? Iki däne mübärek iki hadys şerif okyp bereýin Resulullahyň derman gürrüňlerinden. Beýnemâ Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we ma'ahu Jibril ala nebina we aleýhissalatu wesselam ýunajih inşakka ufukus sema. Bir wagt Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam Hazreti Jibril bilen ikisi gürrüň edip duranmyş. Birden göň ufuk göň ýarylyp başlapdyr. Göňden bir Hak perişdeleň biri inipdir etek. Jibril perişde-de ýygnanyp, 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 şo perişdäň haýbatyndan ýygnanyberipdir. Tä Hak Resulullahyň mübärek huzuryna gelipdir ýaňky perişde. Fekale ýa Muhammed, inne rabbeke ýugriuke esselam we ýuhaýýiruke beýne en tekune nebiýen meleken we beýne en tekune nebiýen abden. Eý Resulullah! Allah saňa salam aýtdy we seni ygtyýaryňda goýdy. Sen şi dünýede pygamberlik saňa berdim diýipdir Allah Taala. Aýa patyşa pygamber boljakmy ýa bir gul, gul, bir sada gullukçy bolup ýören bir kärger sada pygamber boljakmy diýipdir. Aýa patyşa pygamber boljakmy ýa bir sada kärger gul boljakmy, pygamber boljakmy diýipdir. Oňam Hak Resulullah diýýär, Jibril perişdäni gördüm, mübärek eli bilen elini şeýtdi diýýär, maňa kömekleşip dur diýýär. Bildim maňa nesihat edip oty, maňa maslahatlaşyp dur. Ýagny etekisini tut, pes pälligi tut diýip. Oňam mende şoň-da maslahaty bilen ozal Resulullahyň islegi şo, Bel abden nebiýen. Men pygambar, ýöne gul hili boljak. Bir adam meni görende, bir kärger, gullukçy, sada adam gördügi bolsun diýipdir. Eý jemaatlar! Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam ömründe bir gezek ýaplanyp jaýly nahar iýmändir-de. Men gul suratynda boljak diýipdir. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Ma ru'iya Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ya'kulu muttaki'an kaza fil adab lil Beýhaki. Rasulullany bir nefer görmändir, jaýly oturyp nahar iýen bolsun. Eý jemaatlar! Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam ömründe bir gezek jaýly oturyp nahar iýmändir-de. Men şuny intihap etýän, özümden çürim diýipdir. Bir gürrüň indi ştaý bize gerek. Şahs mahsus Özümden çürim şuny intihap etjek diýipdir. Nahar iýip durka, mydam hamana bir kärger, gullukçy adam beýle iş biraz dökülip dur, dogry nahar iýip bilmeýär-de, nahar iýjek işleri üstünde dökülip otyr. Beýlini çagyryp durlar, geläýip basymrak diýip, mydam şo ýagdaýda nahar iýipdir. Bir gezek görmändir, ne içersi, ne hyzmatkar, ne daşarky jaýly oturyp nahar iýen bolsun. Emma ana la akulu muttekian. Men-ä jaýly oturyp nahar iýjek däl diýipdir. Hudaýyň azamatynyň beraberinde kärger gul pygamber bolmagy men intihap etdim diýipdir. Ýene aýdýan, Resulullah özünden çürim şuny intihap etipdir. Bir mahsus pygamberiň özüniň gürrüňi. Aleýhissalatu wessalam. Mahsus özümden çürim şuny intihap etjek diýipdir. Ýagny bizden çürim bir wezipe däl-ha. Ýene aýdýan bir Resulullaň mahsus özüniň gürrüňi. Yzyny göreýliň. Häzir-de mukaddeme-ha şu barşylar. Şon bu mukaddemeleri aýtmasam, tagryban uly millet işdäki gürrüňi bagyşlaň aýdýan zehin çekjek däldir. Ondan çürim men bir açyk Alla köklediginden mukaddemeleri aýdaýyn, tä uly millet, hususan türkmen doganjyklarymyň zehni din tarapdan amada bolsun işdä Resulullaň üstüne geljek gürrüňe. Ikilenji hadis-i şerif. Kale sallallahu aleyhi ve sellem Arada aleyye Rabbi betha'a Mekke'te zeheben. Kultu la. Kultu la ya Rabbi. Hak Allah Teala Hak Resulullah'a şu Mekke'nin çägelik yerlerinin dağları, çägelikleri şodur şuny altyn etip bereýin, gyzyl etip bereýin diýipdir. Ygtyýaryňa diýipdir-de Hak Resulullaha. Hak Resulullah diýipdir, Ýok, ýa Rabbi diýipdir. Welakinni eşba'u ýewmen we eju'u ýewmen. Fe iza ju'tu tazarra'tu ileýke we zekertuke. We iza şebi'tu hamidtuke we şekertuke. Eý Rabbym Alla! Men bir gün çala garynly bolaýyn, bir gün aç bolaýyn diýipdir. Resulullah men özümden şimşini intihap etýän diýipdir. Bir zatjyk iýen içen günümde Hudaýa şükür diýip elhamdülillah aýdaýyn diýipdir. Ohm iýmäge zat tapmany, ýaňky ýanak iki aýlap iýmäge zat tapmadyk wagtymda-da jan Hudaý diýip zor saňa ýalbaryp duraýyn diýipdir. Özümden şimşini intihap etjek diýipdir. Ýagny Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam özüniň zindigisine nahaýat garyplygy intihap etipdir. Men-de şeýtjek diýip Allahdan biz dilemek bize wezipe däldir. Biz durup bilmeris bu ýagdaýa. We kimde durup biljek we kimde sabr edip başarjak muňa. Mela'ül a'la geçirilen Hak Resulullah bolmasa. Hiç kim bir ýagdaýa sabyr etip biljek däl, durup da biljek däl. Ýöne bu fat fagyrlygyň gürrüňi däl-ha. Üç ýyl bolupdyr şu mahal Resulullahyň zindiginamasyny biz başlamyzda şu mübärek oturyşyklarda. Üç ýyl bäri eşidýän kynçylyklaryňyz üstünde-ha. Mynafygyň ezýeti, ýahudyň ezýeti, nämäň ezýeti, nämäň ezýeti mydam eşidip gezipbäs. Men özümden çürim fakyr bolup ýaşajak diýipdir. Ine, tä Mekke feth boldy, Haýber feth boldy, Jeňge Ahzapla geçdi, Medine-i Münewwerede nygmat birimi bolçulyk bolupdyr. Hak Resulullah ýene öňki gün menen gidipdir. Oham indi gürrüň ştaýy enelemiz enelemiz Hak Resulullahyň zenanalary üýşüp Resulullahdan baryp derhast edipdirler. Ýa Resulallah, şu öýüň birazajyk egin-başy, düşejikleri, bir öýüň iýip-içgisi gowja bolasa diýipdirler. Altmyş birlenji ýaş Ahyrky mübärek altmyş birlenji ýaşyň ahyrraklarynda dokuz zenana, dokuz enemiz barmyşdy şonda. Resulullah aleýhissalatu wesselamdan istäpdirler, Ýa Resulallah, şi Allah Taala Kurany Kerimde iýiň, içiň diýip aýdýa, Hudaýyň ejaza berýän ýerine çeli, halal bolýan ýerine çeli senden isleýäs, Bir öýüň iýip-içgisi, düşegi biremejik owadanrak, gelşigirräk, artykmaçrak bolasa diýip, Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamdan istäpdirler we Resulullah aleýhissalatu wesselam-da gaty narahat bolupdyr bularyň istegine. Bigadyr narahat bolup, sahabalaryň arasyna Medine-i Münewweräge birniçe rowaýatda näçe günläp mübärek otagyndan çykmandyr. Birniçe rowaýatda-da azaňrak wagt çykmany, birniçe rowaýatda Mübärek Resulullah şo gije mesjide-de barmandyr. Mübärek öýünde okyp, gaty narahat bolup, mübärek öýünde enelemizde daşynda mübärek elini ýaňagynda goýup, gaty narahat bolup oturypdyr öýünde. Kibi enelemiz muny istäp du, gürrüň ştaýy Hak Resulullah-da Allahdan garyplyk diledi, men şeýdip ýaşajak diýdi. Ine şu gürrüň 61-lenji ýaşda bolan ýagdaýşy. Indi göreýliň näme gürrüň bolupdyr. Ýekulu Jabir radiyallahu anh Terakena Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem فأخذنا ما تقدم وما تأخر فاجتمعنا ببابه يسمع صلى الله عليه وسلم كلامنا ويعلم مكاننا فأطلنا الوقوف فلم يأذن لنا ولم يخرج إلينا Hazreti Jabir aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalam biziň ýanymyza çykmady. Hemmämiz narahat bolduk we biziň birimiz bir zat edadykmykam diýdik. Oňam topar-topar, taýfa-taýfa üýşüp-üýşüp Resulullahyň mübärek gapysynda durduk. Oňam biz gürrüň ederdik. Resulullah aleýhissalatu wessalam biziň gürrüňimizi eşidip dur. Bilýärkä sahabala üýşüp-üýşüp gapysynyň agzynda duranlygyny Resulullah bilip dur. Biz üýşüp-üýşüp Resulullahyň gapysynda dus, näme diýip çykmaýarkam, nämä narahatkam diýip. Oňam kän durduk we ýa Resulullah ejazamy girmäge diýemizde-de hiç kime ejaza bermerdi, giriberiň diýenak diýipdir. Oňam biz aýtdyk diýe, Kad alime sallallahu aleýhi we sellem mekanakum we lew arada en ye'zene lekum le'azin feteferraku la tu'zuh. Oňam ahyr öz aramyzda aýtdyk diýe, ýaňky Hezreti Jabir, Resulullah biziň duranymyza bilipdi. Biziň üýşüp ştada magyr-mugur edip gürrüň edip duranymyzy eşidipdi. Heý, ejaza alyp girjek bolýaly olakan sahabala Resulullah giriberiň diýänçä hiç kim girmäne-de ejazasy ýok. Oňam Resulullah ezýet bolamasyn, ýörüň çaşeýliň gideýliň diýip çaşdyk, bir Hezreti Omar durdy gapyň agzynda diýip. Ýetenahnah we ýetekellem we ýestezin hatta azina lehu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Hezreti Omar gapyň agzynda durup, ah-uh etdi, Ýa Resulullah bir gapy men ejaza bolsa girasam, bir ejaza bolsa girasam, bir ejaza bolsa girasam diýip, kän aýtdy, ahyr Resulullah aleýhissalatu wesselam bir özüň giraga diýip aýtdy diýipdir. Fi riwaýeti Muslim fe'ezine li Ebi Bekr fedehale. Hem bir riwaýatda Hazreti Ebu Bekr Siddik de giripdir. Hazreti Ebu Bekr Siddik bilen Hazreti Omar giripdir. Feweceden Nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem calisen havlehu nisauhu vacimen sakite. Hazreti Omar görüpdir Resulullah aleyhissalatu vesselam hüwrin harahat Mübärek elini ýaňagynda goýupdyr we enelerimiziň-de hemmesi daşyny alyp duranmyş. Oňa Hezreti Omar öz içinden aýdypdyr, Men bir zat aýdyp, beýdip, şeýdip bir Resulullahny güldüreýin inşallah diýipdir. Ya Resulallah, lew ra'aytu bint Harije sa'alatni an-nafaqa faqumtu ilayha fawaja'tu unuqaha Oňa indi bir gürrüňden, öýüň gürrüňinden hiç kimiň habary ýok-ha. Öýüň gürrüňi näme? Enelemiz Resulullahdan dile-dile, bir eme bir öýüň iýip-içgisi, öýüň düşegi bir gowrak bolasa diýip, hiç kimiň habary ýok, Allahdan başga we şu öýüň içerisiniň. Om Hezreti Omar güldürjek bolup Resulullahny güldürjek bolup Resulullaha aýdan kefi şu bolupdyr. Ýa Resulullah diýipdir. Indi howasyny açjak bolup dur-da, ýogsa mowzudan, gürrüňden habary ýok-ha. Ýa Resulullah diýipdir. Meň zenanam diýipdir, öýde diýipdir. Mende ýok zady dilese, boýundan tutup idirdetip ýykaryn men heleýimi diýipdir. Ýa Resulallah, meň zenanam meň öýümde ýok zady menden istäp, meni. meň ýagdaýymdan artykmaç menden istese, boýundan ididirderin diýipdir. Boýundan tutup şeýle itiklemäge idirdetme diýýär-dä türkmen. Am şeý diýende Hak Resulullah aleýhissalam gülüpdir. Eý Omar, seň şul aýdýan gürrüň meň öýümde bolup otyr, men narahat edip duran zat-da şu diýipdir-de. Fekame Ebu Bekr ila Aişe Ýeja'u unukaha. Fekame Omar ila Hafsa ýeja'u unukaha. Hazreti Ebu Bekr eşidende turak hany enemiz Hazreti Aişaň dädesi-da, baryp boýnundan tutupdyr. Eý gyzym, näme edýäňiz siz diýipdir. Hezreti Omaryň-da gyzy enelerimiziň biri-da, o-da Hafsa. Hezreti Omar ýortup böküp baryp gyzynyň boýnundan tutupdyr. Eý gyzym, näme edýäňiz siz Resulullah diýipdir. Näme isleýäňiz siz diýipdir. Siz bilýäňizmi näme diýýäniňizi diýipdir. Näme boldy gürrüňiňiz diýipdir. Ohm olar and içişip gygyryşypdyrlar. Biz istedik diýipdir, bizre narahatlyk bolarmyka diýmeýärdik diýipdir. Allah bilen ant bolsun, La nes'elu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem şeý'en ebeden. Ant bolsun indem beýlek Resulullah bize bir zat getirse alarys, öýde ýok zady palan zat bolsa gowy boljak diýmäýli diýipdirler. Ine mundan bir niçe bu gürrüň galýar-ow. Oham indi Hak Resulullah nämäk muntezir? Allahdan bir aýat inse şu barada. Eý jemaat, Hudaý aýat inderipdir. Bir aýatlary ki, ýer, göň, adam perişdäni doňdurdyp goýjakda. Bir aýady ki, Kuran indiripdir, Sure-i Ahzab 28-nji, 29-njy aýala ýer göň, asman, aý gün doňduryp goýapdyr. Teberrük okyp bereýin. A'udhu billahi mineş rajim. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما Beýik Allah aýat inderipdir. Eý jemaatly manasyny görseneň. Ýa eýýuhen nebiýu. Eý Muhammet pygambar, narahat bolup durma. Eý Muhammet pygambar, kul li azwajika zenanalaň hemmelerine aýd. In kuntunna turidnal haýatad dunýa we zinataha. Eger siz dünýäni isleýän bolsaňyz, dünýäň awadanlygyny isleýän bolsaňyz, şolara aýt diýýär haşy kesi. Şu zenanalaňa, biziň enelerimize aýt, Eger dünýäni we dünýäň owadanlygyny isleýän bolsaňyz, feta'aleýne umetti'kunne we userrihkunne sarahan jemile. Hemmäňiz üýşdäň geliň, gowja etdäň hemmäňiz men Muhammet pygambardan sowulşagaň diýip aýdaga şolara diýýär. Hut Kuranda bar şu gürrüň. 21-lenji paraň ahyrky aýatlary şu. Hiç zerer-de berdirmäýin, hemmäňiz sowaýyn diýip aýdaga şolara diýipdir. Ikilenji aýat inen. We in kuntunna turidnallaha we rasulahu we daral ahira fe innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Emma eý eneler, eý Hak Resulullaň zenanlary, ýok biz dünýäň owadanlygy däl, biz Allany isleýäs, Allaň Resulyny isleýäs we kyýamat derejäni isleýäs diýip şu günüňize razy bolsaňyz, Hudaý size mahsusan kyýamatda artykmaç dereje berjek diýip, aýt şolara, şu Kurany okyda ber diýipdir. Eger ýok biz biz zindigiye razy däl diýse, gowja sowulşaýyn diýip aýdaga şolara diýipdir. Zerersiz, yzasyz sowulşaýyn diýip aýt diýipdir. Sarahan jemile, zerer bermän, yza bermän sowulşaýyn diýip aýt diýipdir. Ýok, Hudaý, pygambar, kyýamat diýen bolsalar-da, onda aýtsynlar diýipdir. Enemiz Hezreti Aýşe aýdýar, şu aýat inende owwal maňa gelip aýtdy diýýär. Teberrük okyp bereýin. Lemma umira Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi takhir ezwajihi beda'a bi. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem inni zakirun leke emran. Fela aleyke en ta'jili hatta testemuri ebeweyke. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam enemiz Hezreti Aýşa gelip aýdypdyr, eý Aýşa diýipdir. Howlugyp-da ýörme diýipdir. Ene-ataňa-da maslahatlaşyp bilýäň diýipdir. Allah maňa aýat inderdi, ýa şu dünýäň owadanlygy gerek diýip sowulyşmaly, ýa-da Allah Resulullah kyýamat gerek diýip aýtmaly diýipdir. Oňam şu iki aýady okyp beripdir enemiz Hezreti Aýşaga. Fakultu fefi eýi hada astamiru abaweýe ýa Resulullah ene-atama geňeşmeli zatmyşy diýipdir. Geňeşmeýän diýipdir. Maňa Allah gerek, Resulullah gerek, kyýamat derejäm gerek diýipdir. Ene-atama geňeşmeýän diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam gülüp mübärek ýüzi açylyberipdir. Oňam soňram beýleki enelerimiziň ýanyna baryp, ýeke-ýeke şu aýatlary, şony Allah emr etdi, bar oky, ygtyýarlaryna goý diýipdir. Oňam o enemiziň ýanyna baryp okypdyr, o-da şu eýni enemiz Hezreti Aýşaň aýdan kesini aýdypdyr. Oňam oň ýanyna barypdyr, o-da enemiz Hezreti Aýşaň aýdanyny aýtdy. O-da oň ýanyna baryp, Hak Resulullah hemmesiniň ýanyna aýlanyp çykypdyr, hemmesi-de enemiz Hezreti Aýşaň aýdan kesini aýdyp, bize Allah gerek, Resulullah gerek, kyýamat dereje gerek, Resulullah öýde goýan zadyna biz razy, hiç wagt beýleki zat dilemeris diýip, hemmesi şo mübärek kefe aýdyp, Hak Resulullahyň ýüreginden narahatçylyk çykarypdyr. Ine şu gijeki Hak Resulullahyň 61-nji ýaşynda bolan ýagdaýdy. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Kurany Kerimiň gyssasy dälmişi? Hak Resulullahyň ýaşaýşy dälmişi? Kiçi-uly ummat bolandan soňram, musulman bolandan soňram, Muhammed Resulullah diýenden soňram aleýhissalatu wesselam, näme diýip şuny adamlar bilmeliler şu kyssadan habarsyz bolmaly. Näme diýip Hak Resulullahyň zindigisinden habarsyz bolmaly. Musulman Allahyň bendesi Resulullahny men gat'an bilýän hak pygamber diýip du, emme pygamberimiziň Kurany kyssasyndan habarsyz bolmaly. Eger şu gürrüňiň Resulullahyň zindiginamasy musulmanlaryň içinde ýüreginde zindigilerinde ýaşaýyşlarynda bolsa, bir öýe gelin bolup gelen gelin halkyň zindigisini göz tüküp, oň öýi bijirek, oň maşyny bijirek, oň öýüniň serwisleri bijirek diýip, öýle narahatçylyk bolarmaý? Öýüň kynçylyklar dörärmaý? Şu Resulullahyň zindiginamysa, o zaman parh etýär diýerlikde-ha, o zamanda harir geýýän mamyşdyk, owadan-owadan düşeklerde ýatýan mamyşdyk, o zaman eýni şu zamanyň adamlary. Behterin miweleri iýilýänmişdik. Fakat ýöne ozal hamana agaçmyşdyk, indi jäjek bolupdyr-da. Hiç parhy ýokdur başga. Malyň ba, mülküň ba-da, ýörüp dur elhamdülillah. Elhamdülillah kän aýt. Özüňden beter oglan uşaňa aýt, öýde elhamdülillah kän aýtdyrlar. Kyýamat ýaka tutulmar ýaly. Hudaý mal beripdir, mülk beripdir, serwet beripdirmi saňa? Hawa, elhamdülillah aýt. Hudaýyň beren mülküni nagy, Hudaýyň beren malyny harama sarf edilmesin, harama harç edilmesin. Maşyn motory-da bolsa, iýip-içgisi-de bolsa, fakat şükür edip, gaty habardar bolyp, Allaň beren nygmat diýip özi istifade edip we garyp-gasar gözläp gezmek elbetde wezipesidir. We ozal özi är-heleý, oglan-uşajygy bilen fakyr bolup, garyp gününi gününi geçirip beren bolsa, Resulullahyň zindegisini gördiki, Sabyr etmekde, ahyraty ýada salmakda, dünýäň puşlugyny, dünýäň hiçligini öýde terbiýet bermeli. Hak Resulullahyň zindigini gözle, ýaşaýşyny gözle diýip şodur şu ders ki ýaňky gürrüňle. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin inşallah. Hudaý ýaşaýşyňyzy bereketden doly etsin. Hudaý iman abruydan aýyrmasyn. Baý toýlar tutulýa, baý akytlar edilýä, nikahlar gyýylýa bu günlerde da Hudaý agzybirlik ýörüsin, mähebbet ýörüsin, zindigiň gadryny bilmek ýörüsin. Izdiwaçlar muşkile düşüp duran ballada aýal we erkek doganlaňkylarda Hudaý aňsat etsin, Hudaý ýeňil etsin, Hudaý haýyr maksatlaryna ýetirsin. Ýürekler giň bolup, bereketde gülüp ýaşasynlar inşallah. Bir Alham üç Kulhuallah okaýalyň, ötenlerimiziň ruhuna-da bagş edip, il-günümize, watanymyza doga edeýliň. Kemal Ahun Hoja ilahi amin Mahmytjan. Çaý boýun ilahi amin. Hatmy Kurany Kerimler, hatmy tehliller bar diýipdirler. Il günümize doga et, öli dirimize, watanymyza doga et. Amin jan Hudaý. Iman ýörüsün, abraý ýörüsün, mähebbet ýörüsün, bereket ýörüsün. Emniýet ýörüsün jan Hudaý. Amin jan Hudaý. Agzybirlik ýörüsün. Ittihat ýörisin, mähebbet ýörisin. Ämin jan Hudaý. Ämin jan Hudaý. Ämin jan Hudaý. Ämin ýa mujib. Ämin bi rahmetike ýa erhamer. Barakallah hemmäňde ýoldaşlygyňyzy elinden tutaweriň. Subhan.